Salam hormatly vatandaşlar. Yankı ağdaşım ýalyk biziň saytymyza maňa özüme häli şinni oglanlar ýüzlenip şu soňky bolup geçen wakalar barada näme pikirim bardygyny şoňa men öz garaýşymy bir habarlaşsak diýip haýyş edýärler. Indi o zatlara aýtmakam men öňünden bir nähilem bolsa biziň şol 3 ýyl, indi 4-nji ýyl bäri işläpýärys. Bir begenlerji habar aýdaýyn sebäbi bir Wikipedia'da inni siz haram dağ diýip birden soraýsaňyz göni Wikipedia'da Berdi Muhammedow diýip çykýar şol. Arkada Berdi Muhammedow, aşağına da il içinde haram dağ diýilen ady bar diýip resmi ýagdaýda Wikipedia'da çykan mesele var. Men siziň hemmäňizi şol üstünlük bilen gutlaýan sebäbi biz üçin biziň şu alyp barýan şol resmi ýanky bir informasyon wurşumyzda ullokan üstünlük. Lokan üstünlük, eğer bütün dünya bilýän bolsa, entek dünyada ýekiji İslam döwletiniň ýol başçysyna kim bolsa bolaýsyn, han bolsun, sultan bolsun, haram dağ diýip dakylyp resmi düşünürş diýilen bolan ýeri ýok. Şoň bilen men sizi hemmäňiz gutlaýan, biziň hemmämiziň agzy bir ýeten alyp bilen üstünlüğimiz şu. Onun için eğer de isleyen bolsa haram dağ Berdi Muhammedow, isleyen bolsa ne yeni de bir sebep halkara Guinness kitabyna girip bilýär. Hiç kimin yetip bilmezek, hiç kimin yetmedik derejesine yankı elbette ol erwet tarapdan halkın ýazgyryş tarapyndan etek yetmedik derejesine haram dağ Berdi Muhammedow yetdi. Ýöne üns berýän bolsaňyz biz hiç çaçan gepimizde, gurrugymyzda onu ay göt guly, ay ýene şoňalyk paýyş sözlerle hiç bir gurlan nememiz ýok. Biz näme diýänem bolsak özüne dakan lakamına göre diýär. Enesinden atadından doğup adan okulup ona dakylan adyna biz hiç zat diýemzak, sebäbi bol nähilem bolsa resmi adam, hökümetiň ýol başçysy näçe gynansaňam, ama ýöne egerde ol il içinde menne bütün halka arkada boljak, edil öz eziz doğunun maşgaram bilen deň görjek, halkymy horlamornyp o lewzilýän halala ol agdan soň özüne ol ady dakan soň eger oňalak ady dakyp oň ýanynam bar o göreni oň özü ýa-da ýankymyň öz ýegenleri ýa gaptarny oýnap berenleri islam gyzyny tutup zorlap beren bolsa, islanyň biznesini elinden alyp beren bolsa, onuň bir halky beýtirip aç, horhomsa saklap ýurdu taşlamaga mecbur edýän bolsa, o nereden ol arkada bolýar? Hakyky haram dağ. Men özümiň şaýatlyk edebiljek meselem, men öz athanam bardy. Bilýänsiňiz biz Kanadadyk. Onu men edil çykmakam ýykdy. Ýykdy. Oňa garamazdan men maşgalam ýuly aýarlaganlary bilen ýene de şo 9 hawat komisarda köne taşlanan doňuz ýatagy arasalap, temizläp, onuň biziň öz ýanky gurulşyk materiallarymyz bolar getirip, onuň moňa ýende bir iz kokun berip, onuň gerek bolsa bir ýaşy dogalary okudyp, halal mal, at diýilen o halal mal, Türkmeniň buýsanjy, milli buýsanjy, bütün dünýäde ikrar edilen. Şolar getirdik de şoda saklap ýördik. Onu da onun bir yankı şöhrat parazlık derdi. Onun bir aşk gözlüğü, bir onu gün beren ol. Şoň esasında da onun ol yeni de bizi men bilen ýulyany bir gece prokuraturada saklap
O şu yankı elimizden atımızallı. O ya gidersiniz, basılarsınız, atımızallı. Elimizden bir yankı yüzün uğrak atlamızallı. Hemen olay hiç. Türkmenlerin naklı var, ölünün gözün kara çokunun. Bizim atyatamızın içine yine de domuzlar salırlar. Yine halal halkın var bir öz den maşgalası bilen denep duran malının yerine ne vardır köp milletli devlette, köp dinli, köp milletli devlet domuz etini yiyen vardır. Hakkı var neme diyen. Yani biz o zatları düzödüp yeri arasalap, temizlep, at getirdik de yerini domuz. Eğer bizden alıp yende at koyuran olsa onunla sözüm yok. Yani yine de halal hayvan sebebi Müslümançılıkta biz onu halal hesaplamıza onun bir neme yani hakiki haram. Haram işe baş koşun. Olay yöne bizim atyatamız bütün halk bilenem bir edip yörün işi bu başına salan oyunu hakiki haram. Men ozolum size aydıptım mine bir surutam var, şon yankı videosam var, şon görködörnüyüptüm mine seyredin şol bizim atyataklımız yıkılıp yumurulup eyyam içinde donullar korkulaşıp yiyorlar. Hiç bir atava ve entek bizine eştenladımız değil. Müslüman dünyasına han olsun, sultan olsun haramda deyip şol adı eye bulun yok. Onun için inni buna müdümlük at bulup kaldı bir. Hiç saçınına ayrı bilmez onu. Halkın yığrenci, halkın bir guzaplığı hiç saçan yağından çıkarmaya millet bunu. Halkın içinden çıkmayacak gurrun ol. Yine de bir mesele yankı yaş olan gıyıldır yine de bana yüzlenip soruyan meselesi var. Gellağa bir gurunlar var, bir eylek beylek gideli, göreli bir halkın içine bir yankı bir galalin, edelin deyilen gurun var. Men ozolum aydıptım. Men bir yöne beytirip bir yerden turup millet içine girip vurduk, aldık deyilen o beytirip yöne var bir kesekleşip alınyan o çağa kan kesekleşip alınyan hoğullela ol devlet hem tarafların koşunu var. Siz aeroportta hazır var 10 adam olup barsanız 10 adam olup barsanız içinizde 2 adam şoları işleyen bulma mümkün. Mümkün 10'ını mı işleyensiniz? Mümkün hemen adam yürüğünüz arasadır her hilegan bolubilya. Onun için yöne şol samalyodun trabından düşüp tamocudan geçip eğer de sağaman aeroportun içinden çıkabilseniz şol 2 aralıkta bir topor günün aşağına yanıp karalan piyadeler yüzler cuvak bolur Şveç'de doğunyalık. Benim gördüm türmeni. Bu oyunda değil olur. Yani bir barip yana hayne. Daşına kıygırıp görünyalık değildir. Onun için men bu yağdaya düyüp götür karşı. Ozolum yankı bari Şeyh Muradımın izine düşüp 100 adam gitti. Onun iyidi yok, görüp görürsünüz siz. Hiç saçınım aldırmaz devlet beytirip. Şonu da, şol başlarına da, mena ova türmede otuyorum. Elim kanlarla. Men şonu da Yulian'ı uğrattum, bariza, barda ait deyip. Men ova içinde nemesi edivermeli emeni. Yulian'a manırık şol Baris bilen telefonunu gürleşti deyip neyme onu da iş kozgapı. Yani men siz yanlış yağınız halk çıkmaz. Halk tayar değil. Etme. Baris sen ananma. Kuvonç kalagop oğlun.
ol men onu tanyan, men onunla atlı yürüyüşe gittim deyip men aydan soň ýoly barıp aýtdy, barys onun bolmanyny da geldi. Onun için şol adamlaryň ol 100 adam ol sizden pesmi, akly, huşy, bir sila, hormaty halkyň içinde ya olan doğun garnaşy azmy. Ani sen edin hani bir bulary tuttular on hani kim çıktı? Hani bulon ağaları, inleri, hani doğunu garnaşy nerede olur? Ha? Tohumu tici taypası. Hani kim çıktı? Onun için men odalamaydım, şubadamaydı yani. Hiç açan o devlet bilen beytirip eğer ayna biz bir yerden qalarly soňa millet qalar diýilen umyt bilen edýän bolsaňyz ol düýüp götür ýalňyş hiç açanam ol sizin maksadyňyza ýetmersiňiz. Meniň ne anyk gurrum hemem ýanky meňne dol onançym şoňa. Sen ol döwlet ol sen ol çykyp otaýda bir elini daňyp ýeke elli urşak bolup ýören sen. Onun için eğer de bizim şubat bir eden ullukan işimiz var. Hemmemiz ağzını biriktirip biz hazır var dil açtık. Bu 30 yıllar demi çıkan halkın diktatör diyebilen aktılar. Nerede o millet? Yani 3 yıla biz ayttık. Biz ayda uğradık bu meseleni. Ne için? Hani men geldim şotadı, geldim molen eýýän bir hepdeden çıkış ettim. Men onu mäşillap garaşamaga. Bir hepde geçmäke ýuly obesiýa gitdi. Ol hereket dogry biziň edýän işlemimiň hemmesi dogry. Halk muňa ynamy var, halk muňa uýdy. Indi hemme taraplaryň her ýerden çykyp otýar. Ýöne esasy mesele inni halk dil açdy. Şol bizim diýen informasyon, propaganda, terrora karşı halk dilini açıp halkın şoňa karşı göreşýänligi anyk boldy. Ene men ýankaýdan zadym şol. Ýöne bir mesele hiç açan bir taraplayın gelip onu var ayna barars, vurars, alars diýilen mesele men ananamak. Sizin hemmeňizde de var aýtsak zadym daş töwereňizde seredin ýigitler, gelinňizler. Seredin töwereňizde içiňizde içaly bardyr. Men ozalam aýtdym. Onuň önamly ýigitlerden, düşünjeli ýigitlerden, gelinňizlerden, şolardan daş töwereňde entek bir adam ýygnamala. Ol beýtirip iki tapar gıygıranyň bilen nereden ol jarçyň çykyp ay plany toy edýänler o diýip betirip çağıran ýanyk däl. Onun için bizim ikinji ýumrugymyz ol has güýçli. Ol hökmany suratda şu döwletiň eden etdiligine garşy halkara derecede sanksiýa girilmeli. Ene bizim ikinji ýumrugymyz. Öde ol sag elimizin ýumrugy şol. Eger de biz häzir var bir informasyon vuruşda şu wagt ağız açıp gurýanmasa ol bize gelecekde de gerek. Yurt gurulunsaň inşallah Allah ömür berip sagaman bara bilsek bir diýen döwletimde demokratiýa döwleti biz gurnap bilsek onu dogry. Onu bir şu gurulýan adamlar şu biziň ýanky informasyon saýtlarymyz ol gelecekde diktaturam bolmalygyna, döremelligine ullukan güç. Şonun döremeli. Bir hökümete değişli bolmadyk ýanky informasyon serişdeler. Şolardan. Yani bizim diýenimiz ikinci tarapdan häzir. Ýanky hökmany suratda biz sançylar sanýar. Bu hökümet baştan ayak şu edil deperinden te topuğunu çenni haram, hemmeden iş haram. Görüp dursunuz korrupsiýa daş töweregi. Ogurluk, egirlik ol ýeközi däl. Daş töwerenäkilen hemmesi balyk kellesinden çyrar. O bassa bersin olary. Korrupsiýa bilen men göreşerniň bolup, korrupsiýa bilen göreşersiň biz ýani. Yani korrupsiýa bilen göreşeňak.
Sen millet oynayacak bolan, ýöne millet oynadırdan geçtinni. Onun için häzir biz hökmanyň suratdan näme etmeli? O şamyryň aňyrda Dubaýda giyjeki kluby bar. Ne bileňizakmy oglanlar, gyýylar. Bilýäňiz-de aýdyn. Näçe satyn alınıpdyr? Kimiň adyna alınıpdyr ol? Ine bize şol informasiýa gerek. Bize korrupsiyon işlerin hemmesini nireden çıkıptır, nirek barya, şol gelýän pullar nirek geçipdir. Ne biz şonu iýerlemeli. Halkara derecede OBS'de biz çıkış edemez, OBS olara edebilecek işi yok. Yani OBS o maglumatı yığınıp Europarlamenta berýär. Amerikan Gazzetyna berýär. Ol bir Orsiýadyň nemelerine, wekillerine berýär. Bütün dünýäye ýaratýar. Bütün dünýä bilýär. Europarlamenta çenli. Şoň üçin biz näçe maglumat ýygyna bilsek, haçan şol maglumatlar onuň o Magnitsky kanuny ýalyk resmi ýagdaýda şoňa sanksiýa bolup gysyp urasa, ine şonu biziň uşa ony gyssa uradygymyz. Şonu peselermiň duhy. Şonu gaçmak bilen bolar bu döwlet. Ol gaçugrar bolan muňdaşyna hor-horlap ýörenler bar aýanky be. Ikeplenip ýörenler. Olaryňam deň ýarsa gaçar, deň ýarsam dessine öňden çykarda bara. Aýho olay şundan ýadadyk. Şu geleniňiz gow bolaýypdyr diýjek adamlar awlar. Elbetde ol taýar zat ýok. Ýöne biz işlemeli, işlejek bolsak ilki bilen san işlemeli. Onuň ne bir ýanky biziň 100 sanyk adamymyz ýetdi. Nerede olur? Men 2015-nji ýylda çykanda aýtdym, ýok şol adamlar diýiri ýok diýdim. Men onuň içine oturup çykdym. Men diýdim, "On näme üçin men diňläňiz aktyr? Näme üçin siz egerde şol ölen bolsa, şoň ölenli hakda hatyny talap ediňiz?" Men dowun garnaşlaryna ýüzlenýän onu. Egerde şol ölen bolsa, şol hat gelen soň onuň biz halkara ýuridik ekspertleri goşulýar. Biz ahyry şuny halkara derecede şuny halkyň garşyna bolan genotsit diýip biz şu meseleni galdyryp bilýär. Şondan jany çykar bu diktatura. Haramdaň dessine bar edil mümli ýüpek ýalyk bolar. Şoň üçin bize şol gerek. Egerde halkyň hakykatdanam şoňa garşy deň durup, egine durjak bolsa, onu şonu etmeli. İlki bilen şol sanksiýa garşy göreşek bolsak, biz şonu etmeli. Biz hökman egerde şoň nirede ogurlygy bar bolsa, nirede pul bara bir topar kanun mara. Ha? Bir kanunna pullar ondan mu geçirmek diýär, ýene de valutany bir kanun aýlamak diýilýän. Dogrymy? Nirede haýty ýurtlarda bulan eýam satyn alan jaýlar, klublary, bir topar kazinolary bar. Siziň habarlygyňyz bar aýçyňyzda. Egerde halkyňyz üçin birat etjek bolsaňyz, inhe goşulyň ýigitler şoň, gyýylar, gelinler, goşulyň aýdyňyna plan şäherde plan zat bar. Inhe plan ýeri geldi diýip aydın şonu. Bir de kömek edýän ýigitler bar. Sağ bolsun, Taňry alkasyn. Ýöne biziň bir topar ýaşlarymyz häzir ne bol gelecek ýaşlanky, ne bol o ýaşlan gelejegi galymy olardan ne bilim, ne sowat galy olar. Olar el plakatly 9 klasy bir ýeriniň üstüne kuşurmak üçin ulanýarmy? Näme çek bolýaňyz bulary? Ol nirede olara var, ol bolur, ne biz ne ondan pul alars, muňa berers, näme der, o bolurun etmeler bu wat. Boş wada gerek gel. İlki bilen nähilen bolsa şol halkyň başyna gelen belan mara, ol ilki bilen bokurdogyny ýapyşmaly. Ödem ýekeniň bilen ol hiç şonam eýgertmez ol. Olar sebäbi düşünüp oturýarlar, olar ol ölüm işä ol. On bar ogurlany bulan hemmesini toplany elinden alınjak. Dogry dämi? Onuň basylaýyna da ol 5-10 ýyllar, ol 10 mi 20 ýyl oturmaly belli däl ol. Onu kadiyet çözer, onu halk çözer.
Bu zatlar var ha öňünde. Ýöne egerde etçeňiz çynyňyz bolsa ilki bilen şonu etmeli. Ýöne şu zatlar men şeýle seredýän bolyn diňe bol ýanky ýaş oglan gyýlar ýa ýurdun daşyna çykan adamlar däl, ýa ýurdun içinde galan adamlar däl, ýurdun daşyna işläp beren näbi ýanky kimsi hak hukuk goraja ýa kimse opozisiýa diýe bularam bir gatyr neme däl ýanky şunu bilen ýapşanatlar ýapşýan az. Onun için men sizi inäsiz ol bir doganymyz ýanky göz ýaş edip o şu nähilem bolsa agz biriktirin, beýtmäň, ýurdu beýtirip taşlamaň diýe ýurdu taşlama niyetimiz ýok. Oňa namartlyk eden ýerimiz hem ýok, Hudaýa şükür. Etmersem inşallah ol söz tow tasir ýöne men siziň hemmeňize bara ol başga bir zat aýtjak. Yalan sözlemäni bet edeliň. Yalan wada bermäni bet edeliň. Siyasi hilegerligi bet edeliň. Näp ilki bilen şonu edeliň. Şonu etsek onuň halkyň arasynda bir öňe çykan adamlar ýa bulary egneş bolup gören adamlar ýa ýende başga näme millet bolsa olaryň arasynda gep gurun alanaga onuň. Adamlar açylşmaly. Eteňdäki daşyny dökmeli. Men şonu aýtjak bolýan. Ol doganlar bir birleşiň diýen dogry birleşek biz. Men ol hatta soň aýdan bir düşündirin men o bu soňky çykyşymdan. Ýende bir çykyşlaramda. Ýöne men size aýtjak bolýan adam şu. Siyasi hilegerligi bet edeliň. Egerde ýurt gerek bolsa, watan gerek bolsa, halk gerek bolsa, millet gerek bolsa, şonu bet edeliň. Sağ olun hemmeňize. Halkyň haky bar. Narod emeyt prava.